Türkmen häkimetleri Türkmenistan aviakompaniyasının Kazana iýdigderli uçar gatnawlaryny dikeldiýändigini yglan eden soň Türkmen Hawa Ýolları Agentliginiň öňünde adamlaryň uly nowatlary emele gelip başlady. Türkmenistandan Russiýa göçüp gitmek isleýän 120 töweregi Türkmenistandy agentligiň öňünde birnäçe günläp nowata durandan soň Kazana uçar biletini satyn almagy başardy. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçylary Aşgabatdan habar berdiler. Nowata duran adamlaryň aglawasy Rus ilçikanasynyň sanawy esasyna ýurtdan dolu göçüp gitmek kararyna gelen ähli resmi namalary taýin bolan türkmenistanlardyr. Olar ýeşedi bilen uçuşlar ýatyrlanygy sebäpli ýurtdan gidip bilmändiler. Aşgabatda Rus ilçikanasynyň wekilleri olary Kazana uçar biletini satyn almagy maslahat berdiler. Şondan soň 8-nji ýylyň agentligiň öňüne onlarça adam üýüşdi. Dip Russiýa göçüp gitjek türkmenistanlaryň biri anonimlik şertinde 20-nji iýunda habarçymyza gurrun berdi. Soňky bir ýyldan gowrak wagtyň dowamında Russiýa Türkmenistandan Russiýa göçmek kararyna gelen türkmenistanlar üçin onlarça uçuş gurnady we her uçarda 180 töweregi ýolagçyny Türkmenabaddan Moskwa alyp gitdi. Mundan öňü Russiýa charter uçuşlary S7 aviakompaniyasy tarapyndan guralypdy. Ýöne martda Russiýa garşy girdilen halkara sanksiýalar sebäpli S7 daşary ýurtlary uçmagy besetdi. Maýyň aýagynda Türkmen häkimetleri Türkmenistan aviakompaniýasynyň 30-njy maýdan Dubaya we 1-nji iýundan Kazana iýdigderli ýagny her ugur boýunça hepdede bir uçar gatnawyny dikeldiýändigini yglan etdiler. Ähli resmi namalary taýýardygyna garamazdan 120 töwereg adam Russiýa göçüp gidip bilmeýär. Biz 3 gün, käwirimiz 5 gün ýyly agentlige gatnadyk. Biz ertirden akşama çenli şol ýerde bolup biletiň satylmagyna garaşdyk. Bize bilet administrasiýadan gelmedi. Ulgam işlemeýär we biletler az beýleki şäherlere de paýlanýar diýdiler diýip efirde adynyň tutulmazlygyny soran Russiýa göçüp gitjek türkmenistanlaryň ýene biri aýtdy. Ýöne ol 11-nji iýunda agentligiň başlygynyň nowatçy bolandygyny we şonda Russiýa göçüp gitmek isleýän raýatlaryň tas ählisine bilet satylandygyny hem gurrun berdi. Hemmeler agentligiň ikinji gatyna halkara biletler satylýan 4-nji kassada hatara düzdiler. Nowatdaky adamlaryň ählisi bilet satyn aldy. Käbir adamlar 22-nji iýuna bilet satyn alan bolsa, käbirleri 29-njy iýuna satyn aldylar. Bu adamlar Rus ilçikanasynyň sanawy esasyna Türkmenistany hemişelik terk etjek raýatlaryň soňky tapgyrydyr. Biletleriň bahasy 8.009 manat 80 teňňeden. Bu dollaryň resmi kursyna 2288 dollara, gara bazar narhyna 440 dollara barabardyr. Dip Türkmenistanly Kazandan Moskwa uçar biletleriniň näçe boljakdygynyň belli däldigini hem aýtdy. Habarçylarymyz bilet satyn almak isleýän adaty raýatlaryň sanynyň hem köpdigini ýöne uçuşlaryň çäklidigi sebäpli olaryň aglawasynyň bilet satyn alyp bilmeýändigini hem bellediler. Adatlyk ýokurda beýan edilen ýagdaýlar barada Türkmen Hawa Ýolları Agentliginden goşmaça maglumat ýa kommentariýa alyp bilmedi. Habarçylarymyzyň maglumatlaryna görä Türkmenistandan Kazana uçuşlar 8-nji 15-nji iýunda ýola goýuldy. Kazandan Türkmenabada nowatdaky uçar reýsiniň 19-njy iýunda amala aşmagyna garaşylýar. Şeýlede iýulda ýene 4 reýs ýola goýular. Galyberside 11-nji iýunda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow ýakyn wagtda beýleki ýurtlar bilen halkara gatnawlaryny dikeltmek boýunça işleri geçirmeyi hem tawşyrdy. Russiýa göçüp gidýän adamlaryň köpüsi şol bir wagtda Türkmenistanyň hem raýatlary bolup, aýdylmagyna görä olar dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasynda ata watanlaryny hemişelik terk etmek kararyna gelen türkmenler hasaplanýar. Türkmen Helsinki fondunyň maglumatyna görä Türkmenistandan Russiýa göçüp gitmek isleýän adamlaryň sany eýen birnäçe ýyl bäri dowamly köpelýär. Türkmenistan koronavirus pandemiýasy sebäpli 2020-nji ýylyň martynda ähli halkara uçuşlary ýatyryp serhetleri ýapan soň raýatlaryň ýurduň daşyna akymy haýallapdy. Emma koronavirus çäklendirmeleri gowşadylyp başlan soň geçen ýylyň tomsunda Russiýanyň Aşgabatdaky ilçihanasynyň öňünde nowatlar ýene artdy. Türkmenistan ýurtda pasport berilip täze raýatlyk alan adamlar hakynda maglumat berýär. Emma Rus raýatlygyny saýlap, umykly göçüp gidýän türkmenistanlaryň sanyny aýtmaýar. Habarçymyzyň sözlerine görä döwlet başlygyny öz daýzasyny işden boşadandan soň daşary ýurtlara göçüp gitmejek türkmenistanlaryň arasynda serdar zatlary tertipleşdirer we ýönekey adamlar üçin bahalar has reallaşar diýen umytlar we gurrunlar peýda boldy. Adamlar bu şeýle bolmasa türkmenistanlaryň ýurdu terk etmek boýunça täze akymy emele gelir diýerler. Ýöne beýleki ýurtlar bilen kadaly aratnaşyk täzeden dikeldilse, bahalar kadaly bolsa, onda täze prezidentiň awraýy ýokurlanır diýip Aşgabatlylaryň biri anonimlik şertinde beren maglumatynda aýtdy.